Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň missiýasynyň COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdan Türkmenistandaky ýagdaý görmek üçin ýurda etjek bolýan sapary ahir ulalaşylypdyr. Bu arada 4-nji ýylda Türkmenistanyň ýarym resmi türkmen portaly neşri habar berýär. Maglumaty görä Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň Ýewropadaky idarasynyň başlygy Hans Kluge missiýanyň Türkmenistana saparynyň 2 hepdeniň dowamında guramalaşdyryljakdygyny, zerur ulalaşyga gelinendigini we häzirki wagtda Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň işgärleriniň ýurtda ýaşamagyna degişli guramaçylyk işleriniň alınıp barýan aýdypdyr. Emma halkara bilermenleriniň ýurda etmek isleýän, uzak wagtlap ýyda çekilen bu saparynyň anyk seneti ýene-de görkezilmedi. Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň bilermenleriniň koronawirusyň düýpden ýokdugyny aýdan ýurda etjek bolýan saparyny ulalaşanlygy baradaky habar Türkmenistanyň helakçylikli keseliň dünýä ýaýramagy sebäpli ýuşmalardan gaça durmak baradaky halkara rekomendasiýalara garamazdan nowatdaky bayramy köpçülik bolup belän wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň 3-nji ýylda velosiped güni geçirilen dawarasynda ýurdun prezidenti we hökümet agzalary bilen birlikde ýurtda ýerleşýän OBSE-niň Birleşen Milletler Guramasynyň edaralarynyň ýol başçylary şol sanda Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň ýurt boýunça edarasynyň başlygy Paulina Kravowska gatnaşypdyr. Türkmen telewizionyny halkara guramalarynyň sport geyimli wekillerini 30 metrlik velosiped ýadygarlygynyň açylış dawarasynda sport zallarynda fitness gurallarynyň fonunda şeýle-de prezident Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň agtygy Kerimguly bilen duşuň dowamında görkezdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişelik koordinatory Yelena Panovanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça wekili Natalia Germanyň UNICEF çağalar fondunyň edarasynyň ýol başçysy Kristina Weigantyň we beýlekleriň çykyşlarynda prezidentiň velosiped sportunyň ösüşine goşandy we onuň bilen bilelikde sport çärelerine gatnaşmak mümkinçiligi üçin minnetdarlyk ýaly sözleriň aýdylanlygy habar berildi. Helakçylikli COVID-19 keseliniň global pandemiýasy problemasyny Türkmenistan helakçylikli COVID-19 keseliniň global pandemiýasy problemasyna ýetgermär. Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin üýüşmelerden saklamak we maskalary dakynmak ýaly maslahatlaryny berja etmär. Tersine dünýäde global pandemiýanyň eglan edilen pursatyndan başlap türkmen häkimetleri köpçülikliň çäreleriň ençemesini geçirdi. O ýurdun müňler çaraýatyny şol sanda çağalary hem garrylary gatnaşmaga mejbur etdi. Türkmen hökümeti ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny soňky edek 15-nji maýda eglan etdi. Şonda raýatlaryň ýurdun içinde hereket etmesini ýene-de çäklendirdi. Käbir ýaşaýyş punktları ýapdy we tomus mövsüminde awaza täýat zonasynda dynjalyşy gadagan etmek planlaryny ma'lum etdi. Emma bayramçylyklary türkmen ýol başçylary ýatyrmady. Gurbanguly Berdimuhammedow planlaşdyrylan bayramlaryň ählisini geçirmegi 26-njy maýda ýene tapşyrdy. Türkmenistanyň günnäwr tewitlerine turan helakçylikli tupanyň üstünden bir aýdan gowrak wagt geçen soň öňümizdäki hepdeniň başlaryny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň bu tewitleri sapar etmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu saparyň 8-nji iýulyna amala aşyrylmagyna garaşlýanlygyny, şu günler lewapda köpçülikli narahatçylyk işleriniň geçirilýändigini aýdýarlar. 27 aprelde ýurdun günnäwr tewitlerini gopan we ýyrançylykly harasat we onuň helakçylyk netijeleri barada bir aý töwere wagt bäri resmiler dymyşlygy saklap gelýär. Döwlet medeniýeti hem bu arada dil ýarmaýar. Prezidentiň regiony etmegine garaşlyan saparynyň gün tertibiniň jekmejekligi, onuň harasatyň netijeleri bilen gyzyklanmajakdygy nämälim galýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri gizlinlik şertine beren maglumatlaryny Lewap welaýatynyň çärje we trawanyň Watan Daýhan birleşigine şu günler adatdan daşary arasçylyk işleriniň alınıp barylýanlygyny, bu çärelerden çen tutup prezidentiň bu Daýhan birleşigine baryp görmeginiň ähtimaldygyny habar berdiler. Häzirki wagtda Watan Daýhan birleşigine barýan ýollary asfalt düşeldi we ýollaryň töwereklerine ýowar geçirilýär. Ýoluň uguryna ýerleşýän buğday meýdanlary haşar otlardan arasalanýar. Uly ýollaryň çatryklaryna ýurdun ösüşlerini mahabatlandyrýan hemde beýtaraplygyň nişanyny görkezýän plakatlar dikildi diýip habarçymyz 5-nji iýulyna Sewitden habar berdi. Türkmenistanda adatça şeýle adatdan daşary çäreler uly bayramçylyklaryň ýa-da prezidentiň regionlara edýän saparynyň öňýany amala aşyrylýar. Habarçymyz köçeleri asylýan mahabatlaryň çärjegiň etrap merkezini kesip geçýän beýtarap Türkmenistan şaýorunyň uguruny has köp dikilendigini habar berýär. Köçäniň ugurunaky jaýlaryň diňe köçe taraplary boýalýar.
Ýöne şol bir wagtyň özüne çärjigiň etrap merkezine elektrik energiýasynyň we agyz suwunyň üpjünçiligi kadasyzlygyna galýar. Howanyň ysysy 46 gradusa çykýar. 4-nji iýuny öýlen sagat 3-den agşam sagat 8-de çenli şäherde agyz suwu kesildi diýip habarçymyz habar berdi. Apreliň ahyryna gopan harasatda Lewabyň merkezi Türkmenabadda we beýleki bir näçe etraplaryna ýaşaýyş jaýlaryna ziýan ýetdi. Hususan jaýlaryň üçekleri agyr zeper gördü. Şu wagtda çenli Azatlyk radiosynyň habarçylary tupanyň netijesinde azyndan 37 adamyň helak bolanlygyny habar berdiler. Çärji we etrapy Lewabyň merkezi Türkmenabad şäheri bilen harasatdan agyr ziýan çeken Farab etrabynyň arasynda ýerleşýär. Bir-birinden 20 kilometr aradaşlykda ýerleşýän Farab bilen Çärji we Amy derýa kesip geçýär. 28-nji aprelde harasatyň ýygyany garaşsyz metbuat Amy derýanyň suwunyň joşmagynyň netijesinde onuň kenaryna ýerleşýän bir näçe owany sil suwlarynyň basanlygyny, ýerli ýaşaýjylaryň en çemesiniň wagtlaýyn öýlerini terk edenliklerini habar beripdi. Galbertede Azatlygyň habarçylary Lewabyň etraplaryna harasatyň netijesinde müňlerçe hektarlyk gowaçy we buğday meýdanlarynyň zaýa bolanlygyny habar berdiler. Mundan ozal 2-nji iýunda habarçylarymyz we çeşmelerimiz prezidentiň regiony etmegi ahmal sapary barada habar berip, Lewap we Mar vilayatlarynyň administrativ merkezlerini awatlaýyş we arasalaýyş işleriniň geçirilýändigini maglumat berdiler. 29 mayda habarçymyz Türkmenabadda alınıp barlayan dikeldiş işlerini telekeçileriň hem goşont goşýanlygyny, olaryň ziýan çeken jaýlaryň üçeklerini demirden ýasalan ýaşyl basyrgylar bilen ýapyrmagy ýardym berýänliklerini habar berdi. Yerli çeşmemiz Watan Daýhan birleşigine buğday meýdanlarynyň haşol otlardan we gamyşlardan araslanýanyny we bu çärelerden çen tutup prezidentiň ol ýere baryp buğday orogyny ak pata vermeginiň ahmaldygynyň aýdylýanyny habar berdi. Mar vilayatynyň Bayramaly şäheriniň döwlete değişli dukanlarynda ösümlük ýagy, şeker, ýumurtga we towuk buğdy bir hepde ara kesmeden soň gaýtadan satyga çykaryldy. Bu gyt azyk önümleriniň ilata satylýan muktary azaldylan mahaly olaryň bahalary ýokarlandyryldy. Şuň döwlet dukanlarynda günewakar ýagy, towuk buğdy, şeker we ýumurtga satyldy. Bu azyk önümleri soňky gedek geçen hepde satylypdy. Käbir etraplarda we owalarda azyk önümlerini her 10-15 satýarlar diýip gizlilik şertinde töketdeş olan Bayramalylyk habarçymyz 4-nji iýunda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä öňkülerden tapawutlykda bu gezek her adam başyna däldi, her hojalyga 1 kilogram şeker, 1 sany towuk buğdy, 800 gram günewakar ýagy we 10 sany ýumurtga satyldy. 1 kilogram şeker 8 manatdan, bir kiçijek towuk buğdy 10 manatdan satyga çykaryldy. Onuň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen şerbet suwuny almaly. Oňa aýratyn 3 manat tölemeli. Bugün berilen towuk buğdy 650 gram, käbiri ondan hem kiçi. Bir hojalyk bolup bir kiçijek buğdy iýmeli. Günewakar ýagy üçin 13 manat, 10 sany ýumurta üçin 6 manat tölemeli diýip habarçy aýtdy. Habarçy geçen hepde 1 kilogram şekeriň 7 manatdan, 2 sany towuk buğdynyň 10 manatdan, 800 gram günewakar ýagynyň 12 manatdan we 10 sany ýumurtanyň 5 manatdan satylandygyny aýdyp, nowata duran adamlaryň aglabasynyň satylan azyň mukdarynyň kemeldilip, bahasynyň gymmatladylmagyna nägilelik bildirendigini hem bellidi. Raýatlar dukan satyjysyna nägilelik bildirende olar polisiýa eşigindäki işgärleriň arkasynda gizlendiler. Polisiýa işgärleri raýatlaryň tarapynda däldi, dukan satyjylarynyň tarapynda diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda ol dukan satyjylarynyň käbir azy karitlarynyň kilogramyny kemeldip satýandygyny we polisiýa işgärleri bilen bilelikde pul gadanýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Öýüňe gelip käbir azyk önümleriniň kilogramyny ölçäninde epesli az çykýar. Şu dukandan şeker satyn alan adamlaryň biri bir salymdan ýygyna geldi we şekeriň 1 kilogram däldi 700 gramdygyny aýdyp onu ýygyna tawşyrmakçy boldy. Ýöne polisiýa işgärleri onu dukana salmadylar we dukan eýesi hem ýygyna almajagyny aýtdy diýip habarçy şaýat bolan bir wakasyny gürrüň berdi. Şol bir wagtda dukan satyjylary günewakar ýagynyň we käbir beýleki azyk önümleriniň her hepdede bir gezek satyga çykaryljakdygyny hem duýdurdular. Dukanyň içinde günewakar ýagy üýşüp dur, emma satmaýarlar. Sebäbi olar muny haçan kimdir biri gelip görse, döwlet dukanlarynda ýag bolylyn dur. Halk ýagsyz kösenmeýär diýmek üçin edýärler. Şu nowata 30-40 adam duran bolsa-da olaryň ählisine azyk satmadylar diýip habarçy sözüni jemledi. Azatlyk radiosu bu aýdylanlar barada dukan resmiýetlerinden we Bayramaly şäher polisiýasyndan kommentari alyp bilmedi.